Salam, yıldızlar bilen gyzyklanýanlar. Bu ýene-de men. Bugün men size 2026-njy ýyly Feritanlara nämelerin garaşýanlygyny aýdyp geçmek isleýär. Emma başlamadan awal şunu belläp geçmek isleýär. Yıldızlar siz hakda näme diýse-de, esasy zat özüňizi ynanyň. Çünki ynanýan her bir zadyňyz siziň geleceğiňizdir. Ýene bir zat, biz Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň saýtynda gündelik täleýnamalaryny paýlaşyp başladyk. Eger siz hem täleýnama bilen gyzyklanýan bolsaňyz, onu saýtymyzdan okap bilersiňiz. Eger de isleseňiz size has anfat bolan Android we iOS programmalaryndan Mood applikasiýamyzy ýükläp alyp, ol ýerden hem okap bilersiňiz. Mehribanlar, gelinginde bolsa 2026-njy ýylda Feritan ýyldızlary nämeler garaşýanlygyny bilelim. Bu ýyl Feritanlaryň çydamlygyna finaýan döwür bilen başlar. Ilkinji aýlar kyn we düşnüksiz bolup görünmegi mümkin. Emma esasy zat umydsizlige düşmezlikdir. Mart aýyna çenli howlukmaç ädimlerden gaça durmak siziň baş maksadyňyz bolmaly. Ähli çözgütler çuňur oýlanşykly bolup, durmuşyň hiç bir ugrunda üýtgeşmeleri howlukmaly däller. Ýylyň birinji ýarymynda özüňize has köp üns beriň. Bu wagt özüňizi alat etmegiň wagtydyr. Size güýç berýän we oňyn ruh berýän watlary tapyň. Döredüjilik bilen meşgullanyň, kitap okaň, fiýahat edin. Şeýle hem bu wagt ýakynlaryňyzyň gollawyny almak has möhümdir. Emma onu hemişe üfleýişiňiz ýaly almak mümkin bolmany biler. Şonuň üçin hem gahar gazapdan saklanyň. Sebäbi olar hem öz kynçylyklaryny başdan geçirýän bolup biler. Uly dawa jenjellerden gaça duruň. Ownuk düşünşmezlikler hem wagtyň geçmegi bilen öz-özünden çözüler. Şeýle hem baharyň ahyry we tomsyň başy hüner taýdan uly üstünlikleri getirer. Näme bilen meşgullanmak üfleýäniňiz anyk bolar we meýilnamalaryňyzy amala aşyrmak üçin uly mümkinçilikler dörer. Şeýle hem iş ýa-da uruňyzy üýtgetmek baradaky teklipler hem göz öňüne tutup bilersiňiz. Sebäbi ýyldızlar bu wagt siziň tarapyňyzdadyr. Ýylyň ikinji ýarymynda netijeleri jemlemek bilen birlikde gelecek üçin uly meýilnamalar hem düzüp bilersiňiz. Uly maksatlary goýmakdan hiç wagt gorkmaň. Siziň ähli zerur ferişteleriňiz hem güýç hem ilham bolar. Şonuň üçin hiç kime garaşman hereket edin.